Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 6 ýanwarda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owu hojuluk ulgamyny gözegçilik edýän orunbasary 5 welaýatyň we paýtagtyň häkimleriniň gatnaşmagynda video şekilde iş maslahatyny geçirip, işde göýbüren kemçilikleri üçin diýen kefitleme bilen etrap häkimleriniň 8-sini, orunbasarlarynyň hem 5-sini işden boşatdy. Berdimuhammedow wezipesinden boşadylan resmiýetlerin göýbüren kemçiliklerini anyklaşdyrmasa da, ol soňky kadr çalşygyny owa milli maksatnamasy boýunça tawşyryklaryň ýerine ýetirilmänligi diýen umumy kefitleme bilen düşündirdi. Sol bir wagtda Berdimuhammedow 27 dekabrda ýylyň jemlerine bagyşlanan hökümet mejlisinde şu ýyl 1.700.000 tonna goly galla hasylynyň ýygnalyp ýurdun azyk hupsuzlygynyň üçin edilendigi, 1 million tonnadan gowrak paxta hasylynyň ýygnalandygy barada ozal aýdan sözlerini gaýtalapdy. Emma synçylar tyzyp çykan maglumatlary we ýerlerdäki hünärmenlere, kärendiçilere talgalanyp, ýurtda Sowet döwrüniň artdyryp ýazmak pripiska praktikasynyň doly güýjünde dowam etdirilýändigini öňe sürýärler. Galy berse-de Azatlyk radiosy ýurdun owu hojuluk pudugundaky meseleler, kärendiçileriň ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklary barada dowamly maglumatlary berip gelýär. Türkmenistanda soňky 29 ýylda dürli derejelerdäki resmiýetlerin prezident tarapyndan işde kemçilik göýberdi diýip wezipesinden boşadylmagy, olaryň ornuny köplenç orunbasarlarynyň bellenmegi we birazdan ýene bu ýagdaýyň gaýtalanmagy kada öwrüldi. Wezipelerden boşadylan öňkü ýol başçylaryň soňky ykbaly barada köplenç açyk maglumat berilmeýär. Yegova şaýatları dini akımı Türkmenistana öz wekilleriniň inanç ýetkätlerini berjaý etmekde duçar bolýan kynçylyklary barada hasabat ýaratdy. 2018-nji ýylyň sentýabryndan bäri şaýatlaryň dini işlerine hökümet has köp gatyşyp başlady diýip hasabatda aýdylýar. Hasabata görä Yegova şaýatlary Türkmenistana polisiýanyň gorkutmalaryndan we haýwatyndan öz inançlarynyň jemgyýetçilikde beýan edilmegine polisiýanyň gatnaşmagyndan hemde beýleki çäklendirmelerden ejir çekýär. Şeýle-de hasabata görä Türkmenistanyň hökümeti olaryň dini edebiýatlary saklamagyna ruhsat bermeýär. Hemde guramany resmi taýdan hasaba almakdan boyun gaçyrýar. Türkmenistanyň 2019-njy ýylyň 31-nji dekabryna çenli 9 ýaş şaýat dini inanç sebäpli harby gullugy geçmekden ýüze öwrenlikler üçin adalatsyz türmä basyldy diýip hasabatda aýdylýar. 6-njy ýanwarda Azatlyk radiosy Yegova şaýatlarynyň New Yorkdaky baş binasyndan guramanyň metbuat wekili Jared Lopez bilen söhbetdeşlik geçirdi. In Turkmenistan, if they were to also provide alternative civilian a service that is truly civilian, meaning that it's not under military. Türkmenistanda alternativ raýat gullugyny, ýagny harby gödegçilikden tutuşlugyny azat raýat gullugyna gulluk geçmek mümkinçiligi döredilse, Yegova şaýatlary muny uly höwes bilen berjaý ederdiler. Edil häzir Türkmenistanda 9 sany gujurly ýaş ýigit türmede saklanýar we munyň hiç kime hiç ýyly peýdasy ýok diýip Lopez aýtdy. Young, strong men that are in prison and they're not doing anybody any good. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýurdun raýaty bolan her bir erkek adamdan harby boşluk talap edýär. Lopez Türkmenistanda harby boşlugy alternativ hökmüne raýat pudugyny değişli gulluk mümkinçiliginiň döredilmeginiň ähli taraplara peýdaly boljakdygyny aýtdy. These boys love their country. They want to support their communities. Bu oglanlar öz ýurduny söýýärler, olar öz ýaşaýan jemgyýetlerine goldaw bermek isleýärler. Eger de muny etmäge ruhsat berilse-de bu hemmeler üçin peýdaly bolardy diýip Lopez aýtdy. And if they were allowed to do that, it would be a win-win for everyone. Guramanyň hasabatyna görä soňky bir ýyldan gowrak wagtyň dowamynda Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralarynyň wekilleriniň Yegova şaýatlarynyň inançlaryny jemgyýetçilikde beýan etmegine gatnaşmagy bilen bagly ýurdun dürli regionlaryna 17 sany waka hasaba alınıpdyr. Azatlyk radiosy bu mesele bilen bagly Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden hemde adalatçynyň edarasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri Türkmenistanda eýesiz it pişikleriň resmi taýdan hasaba alynan ilkinji hususy penahanasyny yapmagy planlaşdyrýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Bir näçe gün ozal hususy ýetçilikdäki Umyt adasy diýilip atlandyrylýan bu penahananyň eýesine onuň ýapylýandygy barada resmi duýduruş haty gelip gowuşdy. Şondan soň äneň häkimliginiň we etrap polisiýa bölüminiň işgärleri bu ýere baryp gördi. Olarda resmi buyruk ýokdy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli
gizlinlik şertinde maglumat veren habarçy 7-nji ýanwarda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä Türkmen häkimetleri bu penahananyň näme sebäpden yapylmaly edilendigi barada takyk maglumat bermeýärler. Adatlyk radiosyna bu maglumatlary Aşgabat we Änew şäher häkimliklerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada şäher polisiýasynyň hem maglumat alyp bolmady. Ýatlasak 2017-nji ýylyň awgustunda RIA Novosti neşriniň Aşgabatda habarçysy Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient habar saýtyna salgylanyp Türkmenistanda eýesiz it pişikler üçin ilkinji penahananyň resmi taýdan hasaba alınandygyny habar beripdi. Şonda bu waka yerli häkimetleriň eýesiz it pişikleri zäherläp ýa urup ýenjip öldürýändigi hakynda çykan habarlaryň ýygyanyna şol ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň bolsa başlanmagynyň öň ýanyna gabat gelipdi. Türkmenistandaky täze kärhananyň inisiatory Aşgabatyň etegindäki bagçylyk pasiýolugynyň ýaşaýjysy Tatyana Galberg häzir onuň bagçylyk uçastygynda köçeden ýygnalan 100den gowrak it 50 çemesi pişik bar. Oňa adamsy Nikolay we gyzlary Irina bilen Katya kömekleşär diýip RIA Novosti neşriniň habarynda aýdylypdy. Şeýle-de maglumatda Galbergiň zerur resmi namalary ýygnamak üçin ýurdun ykdysadyýet ösüş ministrliginiň himayetkärlik edendigi hemde ýurdun saglygy saklaýyş we Derman senaty ministrliginiň bu kärhanany derman serişdeler bilen üçin edendigi hem bellenilipdi. Bu aralykda 7-nji ýanwarda Adatlyk radiosy bilen habarlaşan Aşgabatlyk haýwanlary goraýjylar hususy eçilikdäki ýene 2 penahana ýagny Änewde ýerleşýän Arassa Penje we Maňa Ömür Sowatber adly merkezlere hem yapylmak howpunyň awanýandygyny habar berdiler. Adatlyk radiosynyň habarçylary we Aşgabatlyk haýwanlary goraýjylar Türkmen paýtagtynda geçirilen arasalaýyş işleriniň çäginde eýesiz itleri we pişikleri köpçüliklerini tutmak we gynap öldürmek çäreleriniň indi ençe meýilbäri ýygyderli dowam edýändigini aýdýarlar. Aşgabatyň häkimetleri eýesiz jandarlaryň öldürilmegine değişli meseleni resmi derejede agdamaýarlar. Bu barada döwlet mediasy hem dymýar.